Hormatly Ayaz baba. Geçen yıl iň gowy sowat uğrat diýipdim welin. Sen maňa janym şokolady uratdyň. Bu ýylam gowy sowatlar bilen begendirersiň diýip garaşýan. Hormatlamak bilen Firuza. Dur. Ayaz baba, hakyt özüňmi? Tanadın. Dayın, uy, Ayaz baba. Ova, Ayaz baba. Goý ýerine. Goý ýerine. Emeni? Şokolady. Kıydım. Şunun yıkıcı bir kaptır. Azıktım. Ölmeyecek. Men yüreğine. Şu zatlary kim üçin getirdin? Sen şun getirdin kıydım. Onu goý ýerine. Eyvay. Şunu men gadım şu. İstesem berer, istesem aların. Şunu çadatma. Bolluk orada. Balalak menki şey. Eyvay. Menki. Menki. Menki diyen o. Menki diyen. Bolsun da 5 metre olmuş şu altında. Menki. Menki diyen. He. Aba. Au. Sen Ayaz baban rüyan mı? Burun. Sen may? Eyse kimdir öýtdüň o? Ayaz babadyr öýtdim men. Ulan mansın ya. Ne kerir sana şu soğutlar Ayaz baba veren öýtdüň mi? Çıktı jidirip ber o. Balya. Bir şokolad şunu özüň tanatdyň mı? Altında sen bolsun. Sağ ol. Hanımın içi. Täze ýylyň gutly bolsun. Asici eller.